Hudaýyň dostlary aýdýar, her ki hahet hemneşini ba Huda, gu neşinet der huzuri evliya. Her ki hahet hemneşini ba Huda, gu neşinet der huzuri evliya. Hudaý bilen oturşasyň gelýän bolsa, Allah'ın huzuruna girecek bolsaň, Hudaýyň dostlary bilen oturuş diýipdir. Hudaýyň dostlary kim bolýar? Hudaýyň dostlary giňrekden açyklansa, daşy da içi de Allah Taala'nın buyrugy bilen awadallygly, daşy da içi de Hudaýyň barmy diýen zadyndan daşa düşüli. Hudaýyň dosty diýäler. Şu adamlar, şu jürek adamlaryň kepleri de derman, oturşmagy da derman, mehabbetleri de derman, nazarları da derman, hayır duaları da dermandır. Evliya diýdigi, Hudaýyň dostlary diýdigi, daşy da Allah'ın buyrugy bilen awadallygly, içi de Allah'ın ışqy bilen awadallygly, içinde bahilçilik, tekebbürlük, hasadet, birinin ayağından asılmak, birini zerer yetirmek, bir amanata hıyaneti deyinleyen bernameler içinden aýlanmayan adamlar Allah'ın dostudur. Her ki hahet hem neşini ba Huda, gu neşinet der huzuri evliya. Hudaý bilen oturşak bolsaň, Hudaýyň dostlary bilen oturşmaly. Allah Taala'nın goýan bernamesy şeýledir. Şonuň üçin Allah Taala peýgamberler iý beripdir. Bu peýgamberleň janişilleri, hak varisleri kıyamata çeli bolup durmaly. Bir zorly pir, hemmäňiz taniýaňyz bir murşid Rabbani, kamil, mükemmel, evliya adam, adamlaryň içinde yüz gören cennet görmez deyip yüz görmäni öz zamanında insanlar terbiyet veren bir büyük arif, büyük Allah'ın tanıyan, tarihlerde Sultanul Arifin lakabı alan İmam-ı Azam Ebu Hanife'den 50 yıl sonra yaşap giden İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin şagirdlerinden almalan ve şagirdlerinin almalan Hanafi mezhep bolup ýören Sultan Bayezid Bestami'den sonra attırlar. Hazreti Sultan Bayezid Bestami, Murşid-i Rabbani, Veli-i Hakkani, çyn Hudaýlyk evliya adammış. فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ birini kan edafi öwüp bolmaýar. Görülüp duran ýagdaýlarynyň, edin işlerinden insanlar terbiyet birin ýagdaýyna görä birini hukm edilýär. Birini ýoksa edafi öwmek dogry däl. Bir tamam tarih, tamam ümmeti İslami ýanky aýdanyň şey diýär. Ama Magzamdan 50 yıl sonra dahi yaşan bir büyük evliya adamlaryň biri Sultan Bayezid Bestami. Ebu Hanife'nin şagirdlerinden almalıdır, şagirdlerinin de şagirdlerinden almalan adam. Şondan sonra attırla sen neçe yaşında deyip. Sorulýa da yaş birinin. Ağam sen neçe yaşında, ustad sen neçe yaşında, şagird sen neçe yaşında deyip. Olay diptir men 4 yaşımda deyiptir. Aham berki adam, uy necire ollu 4 yaşında diýen sen bir olu kon adam deyiptir. Ona Sultan Bayezid Bestami bir pirlik cevap beripdir. Bir derman cevap beripdir. Olar tamam Allah köklediğinden näme kepleseler adamlara ders bolsun, terbiyet bolsun deyip kepleýänmişler da. Edafa paçawlap oturmayan adamlar da ola. Pikrin içinde ve zikrin içinde bolansan, lokmalarda halal bolansan, niyetleri de salim bolansan, pikirleri, päälleri de salim bolansan, Allah olan ağzına derman kepleri berýänmiş.
Näçe ýaşyňda diýilenlerine aýdypdyr? Men 4 ýaşymda diýipdir. Hum näjreten 4 ýaş diýen, 4 ýaş oglanjyk bolýa. Onda men 4 ýyl bäri Allahyň mehabbetinde ýaşap ben 4 ýyl bäri Hudaý näme, din näme, şeriat näme bilip ben onun aňyrsyn öz ömrümden hesap etmeýändir. Men ömrüm 4 ýyl şu mahallypdir. Aňyrsyn öz ömrümden hesap etmeýänmen diýipdir. İnsan özü bilen Allah'ın arasında irtibat bolmasa, hakkanla, insafanla adam ömrünü geçenini pikret görse, her jere hoş geçiren bolsun 3-4 heftemin nodal gurrun geçendir. Her jere gülüşen bolsun, her tüysli hoş geçiren bolsun, geçenden sonra hiç zattır. Geçenden sonra şu geçen gününü pikret görsün ama şu düğün geçen hafta gülüşüptir haram hilinin neyla şu geçiptir ayna apperlen qağdı Allah şoň ömrü des qağdı da desbal qağdı töbürlüp apperlipdir tamam olupdur. Men ömrüm 4 ýyl bäri Allah'ın ışkyna, mehabbetine, şeriatyň içinde ýaşapdan. Qadimdan jedidden sorak etipdirler. Hudaýyň ışkyna girmäň ýoly näme diýip. Allah'ın mehabbetine girmek, kıskaca pirlen arasında geçen gurrun şey. Keyfel vusul ila hadratillahi azze ve celle. Keyfel vusul ila huzurillahi azze ve celle. Allah'ın huzuruna girecek bolsan yol näme? Hudaýyň dostlary jogap beripdirler. Iň ansat ýoly, iň ýaqin ýoly, iň zähmetsiz ýoly ýanky ýol. Hudaýyň dostlary bilen oturşmak. Allah'ın dostlary bilen oturşmak. İçi daşı arası adamlar bilen oturşmak. Oturşman ýöni görüp galsaň da peýda alarsyň. Ýöni pat görüp galsaň da özüne görä sen boş galmarsyň. Bir kadimden jedidden insanlyň tejrübesini dinden daşgary da gurrun edilse sabit zatda. Her ki khahat hem neşini ba Huda gu neşinetdir huzur-i evliya. 100 yıllap Mesnevi Şerif okuysun bir adam. Ey cemaat, tarih sabit eden zadaha. Kan madam qaw kitapları okuysun. Men özüm saytlaryň içinde, men enwa men saytlardan habarymma, hemme barnamalardan habarymma, men özüm okuyan, men öz mutalaam kan özüne wara hayır görür. Yani 50 yıllap okuyupdyr, mecelleler okuyupdyr, kitaplar okuyupdyr, saytlaryň içindemişdik. Bir gapdyrly goýsyn. Bir gedek bir jelesi Allah'ın dostunyň ýanyna otursun, özü bilir, öňkü ömür boş geçiripdir. ha